sülgünüm. Seni görsem gowy ýa-da görmesem. Bu soragy çözebilmen sülgünüm. Diýipdim, sen bilen durmuş gurmasam, bu jahanda ýaşabilmen sülgünüm. Ýöne ýaşap ýörün, jansız bir beden. Haýsymyz bu süýwe hyýanat eden. Baksam taryhyma çaňmasyp giden, göz ýaşymy tutabilmen sülgünüm. Ýaşyl köýneklice okuwçy bagtyň. Megerdiňe menne görýärdiň bagtyň. Garşy bolaýsa da mugallim altyn. Senden hiç wagt geçebilmen sülgünüm. Harby gulluk ara düşdi aýralyk. Zynnan molly misli senden aýralyk. Edidim bir ýa-da gitdiň aýralyp. Inni seni uçabilmen sülgünüm. Toýuma çağırdyň, sähediň belle. Barsamam bardym, bilmedim gurle. Birden kä üşedip, birden kä derle. Köp oturdum, gana bilmän sülgünüm. Ödüme getirilen gülgüne şerap. Kellämi sämetdi, janyma yara. Serhoş boldum, sensiz geljege garap. Inni hiç da açabilmez sülgünüm. Adam başı daştan gatı diýleni, näçek görýän kısmatymda goýlany. Ahir geler men günümün öýläni, gojagynda öle bilmen